Lebap vilayetinde iri şahly mallaryň kesellemegi we köpçülikliğin haram ölmegi bilen bagly ýagdaý gaýtadan ýüze çykdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji ýanwarda Lebapdan habar berdi. Onuň sözlerine görä, häzirki wagtda Dargana etrafynda öz hususy hojalygynda mal saklaýan maşgallar we döwlete degişli maldarçylyk fermalary mallaryň köpçülikliğin kesellemegine garşy görüşýärler. Dargana taly maldarlaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy iri şahly mallaryň köpçülikliğin kesellemegi bilen bagly ýagdaýyň etrafyň çarwadar, üçgersen we gabakly daýhan birleşiklerinde hassa ýiti duýulýandygyny hem aýtdy. Bu keseldiňe iri şahly mallara, sygyrlara ýokuşýar. Kesellän sygyrlaryň dilinde we agyz boşlugynda yaralar peýda bolýar diýip Dargana taly maldarlaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Maldarlaryň aýtmagyna görä, bu kesel bilen kesellän iri şahly mallaryň ortaça 30 götürümi haram ölýär. Eger olar wagtynda bejerilmese bu görkezüji 80 götürüme çenli ýokarlanýar. Adatlyň habarçysynyň tasdiklamagyna görä, Dargana etrafyndaky veterinariýa gullugynyň işgärleri sygyrlaryň nähili kesele ýoluyandygy barada resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne olaryň dil üstü bilen berýän maglumatlaryna görä, mallar il içinde owsul gylow adlandyrylýan sowy grip wirusy bilen keselleýärler. Şol bir wagtda veterinariýa işgärleri wirusyň gelip çykyşy we bejergisi barada maglumat bermeýärler. Häzir sır däl. Veterinariýa dermanhanalarynyň hiç birinde bu kesel bejermek üçin derman ýa-da vaksina ýok diýip Dargana taly başga bir maldar anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şol bir wagtda maldarlaryň sözlerine görä, veterinariýa gullugynyň işgärleri mallary keselçilikden halat etmek üçin ýüzärligi gaýnadyp onuň suwuny sygyrlaryň agyz boşlugyny we dilini ýuwmagy maslahat berýärler. Veterinariýa işgärleri mal eýelerine, çopanlara, şeýle-de maldarçylyk fermalarynyň işgärlerine mallaryň agyz boşlugyny we dilini ýuwmak üçin margansowkadan peýdalanmagy hem tawşyrýarlar. Margansowkanyň 5 gramynyň bahasy 200 manada çenli gymmatlady. Şeýle-de käbir veterinariýa işgärleri sygyrlaryň dillerini duz bilen arasalamagy hem maslahat berýärler diýip Dargana taly maldar aýtdy. Türkmenistanda ilatyň howlusynda saklaýan ýa-da süýdünden peýdalanýan haýwanlaryň şeýle-de düýeleriň näwelli kesele ýolukmagy we köpçülikliğin gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar barada Azatlyk radiosy soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamında ençeme gezek habar berdi. Lebabyň etraplarynda hojalyk şol sanda iri we ownuk şahly mallaryň ölýändigi barada soňky gezek geçen ýylyň awgust we oktyabr aýlarynda maglumatlar gelip gowuşdy. Türkmenistanda soňky ýyllarda hojalyk mallaryň we düýeleriň näwelli kesele ýolukmagynyň hemde köpçülikliğin ölmeginiň sebäpleri barada ýurt resmileri tarapyndan resmi düşündürüş ýa-da maglumat berilmeýär. Ýöne Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Lebaply maldarlar munyň sebäplerini indi 3 ýyl bäri iri we ownuk şahly mallara döwlet tarapyndan möwsümleýin kesellere garşy sanjymlaryň edilmezligi bilen düşündirýärler. Maldarlar döwlet tarapyndan mut üçin edilmeli hyzmatlar şol sanda veterinariýa hyzmatlary üçin de pul töleýärler. Sebäbi yerli veterinariýa gullugynyň işgärlerine indi 1 ýyl bäri aýlyk tölenmeýär diýip Dargana taly maldar aýtdy. Azatlyk radiosy bu aýdylanlar barada Lebap vilayet we Darganata etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu barada Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginden hem kommentari alyp bolmady.